Türkmen mediýasy 15-nji ýylyny prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň Aşgabatyň alkymynda ýerleşýän Gurtly kölüniň kenaryna gurulan din jalys toplumynyň açylyş dawrasyna gatnaşanlygyny, bu ýeriň tas 60 ýyllap ulanylan adynyň üýtgedilip Altyn köl bolanlygyny habar berdi. Tadaha bu din jalys zowlagynyň giýrelgeleriniň polisiýa gözegçiligini goraljakdygyny we oňa diňe saglyk ýagdaýy barada kepilnamany görkezlen adamlaryň giýrip biljekdigini aýdýar. 1962-nji ýylda Amderýanyň suwy Garowun kanaly arkaly paýtagta gelenine döredilen suw howdanynyň kenary ýaşula şybatlylaryň gürrüň vermeklerine görä 2 ýyllarda tomsuny köp adamly bolardy. Habarly adamlaryň aýtmaklaryna görä, köýlüň suwunyň aşa hapalynmagy we portamagy onuň 1992-nji we 93-nji ýyllarda suwa düşmäge gelýänler üçin ýapylmagyny alyp geldi. Soňra bu ýer arastaçylyk, gödögçilik işleriniň besedilmegi, awtobus gatnawlarynyň kesilmegi bilen suwa düşmegiň gadagan edilendigine garamazdan öz uly bolan adamlaryň barýan ýaban plyajyna aýlandy. Türkmenistanyň prezidenti bu din jalys ýerini düýpli awatlamagy baryp 2009-njy ýylyň noýabryna şol wagtky vice-premier Muratgelli Akmehmedow buýrupdy. Adatlyk 2014-nji ýylda şol buýrukdan 3 ýyl soňam hiç bir üýtgeçikligiň bolmanyny habar berdi. Kölün kenarlarynyň düýpli awatlanmagy we bu ýerde gurulan desgalaryň açylyş dawarasy Kadar deňdiniň kenarlarynaky din jalys mümkinçilikleriniň koronavirus aladalary sebäpli gadagan edilen wagtyna gawat geldi. Türkmenistan ýurtda bu kesele ýolganlaryň bardygyny resmi taýdan tasdiklemeýän hem bolsa ýurt içinden resmi däl. Ýöne täze koronavirusyň alamatlaryny görkezýän näsaglaryň köpelýän hakynda gelýän maglumatlaryň ýyzydylmeýär. Belki de täze eskalaryň şu hili aladaly wagtda açylmagyny delillendirmek üçin din jalys toplumynyň dawarasynda Saglyk ministri Nurmuhammed Amannefesow hem çykyş etdi. Kölüň ekologiýa ýagdaýy we onuň suwunyň arastalyk derejesi ýokary görkezlere eýdir hemde keskitlenen kada gawat gelýär diýip ministr gurçuklary bilen at gazanan kölüň suwunyň nähil tämirlenenligini anyklaşdyrmakdan saklandy. Şonuň bilen bir wagtda kölüň kenaryna din jalmak isleýänler saglyk gözegçiliginden geçip 14 günläp güýjüni saklaýan saglyk guwanamasyny almaly bolarlar. Bundan başga ministr din jalys zowlagynyň ähli çägini ýansyzlaşdyryş işleriniň geçirilendigini, bu işin ýergiderli dowam ettiriljekdigini hem sözüne goşdy. Anonimlik şertinde gurlaşan saglyk işgär Altyn köýlüň adamlar, hususan ol ýerde din jaljakdygy aýdylýan çağalar üçin näme derejede howpsuz boljagy barada beren soramada ol köýle giren adam soň saglyk ýagdaýy hakynda guwanama almaly bolar. Ýogsa onuň ýokunç kesile ýolugyp kyn ýagdaýa düşmegi mümkin diýip jogap berdi. Onuň pikirçe akmandyran suwun kenaryna eýle ägirdil desgalaryň gurulmagy, hususan bu ideýany Ulalky saglyk ministriniň gollamagy gaty geň bolup görnýär. Aşgabatyň käbir döwlet dukanlarynyň öňünde döreýän nowatlaryň aradan aýrylandygy barada habarlaryň fonunda Mary vilayatynyň Bayramaly şäherindäki dukanlaryň öňünde adamlaryň uly nowatlary saklanyp galýar. Adatlyk radiosynyň bu barada Bayramalydan habar berýän habarçysy nowatlaryň daňdan sagat 4:00-da emeli gelip başlaýandygyny, ýöne polisiýa işgärleriniň nowaty duran adamlary bu ýerlerde gizlemäge synanşýandygyny aýdýar. Şuň ýerden şäheriň köne bazarynyň goloýunda ýerleşýän 19-njy dukanyň öňünde polisiýa işgärleri nowaty berk gözegçilik edip başladylar. Olar ýag nowatyna duran adamlary başga ýerde durmagy, uly ýoluň gyrasynda görünmezligi tapşyrdylar. Şeýle-de olar dukan açylandan soň her gedekde 5-6 adamyň gelmelidigini talap edip nowaty duran ilaty haýwat atdylar diýip gizlenlik şertinde söhbetdeş bolan Bayramalylyk habarçymyz 17-nji iýunda gurrun berdi. Ol ilatyň polisiýa işgärleriniň haýwatly gürleýüşine gaharlanandygyny hem belläp, polisiýa işgärleri bilen nowaty duran adamlaryň käbiriniň arasynda dawa, jenjeliň we ýakalaşygyň hem bolandygyny aýdyp bir wakany gurrun berdi. Ýaşuly bir adam sen bizi bärden kowup öz tanışlaryňa nowat belläp ýylyň öňünden saljak bolýanmy? Onsuzam hepde bir sapar çigit ýagyny berýärler. Her gedek giýje ukyny alman nowaty durýaryn, emma nowat maňa ýetmänkä ýag gutarýar. Nowaty siz we ýolbaşçylar ýörite döredýär, näme
üçin her hepde adamlar nowata durmaly we 1 litr çigit ýagyny almaly. Aýda bir gedek durup 4 litr berse bolmaýarmy diýip gıýgyryp başlady. Polisiýa işgärleri şol adamy uloga salyp ekitmekçi bolanda ol polisiýa garşylyk görkezdi. Netijede olaryň arasynda ýakalaşyk döredi diýip habarçy aýtdy. Aýdylmagyna görä şonda nowata duran beýleki adamlar yerli yerden dogry aýdýarsyz adam baryny köseýärsiňiz diýip ýaşuly adamy alyp galmagy synanşýarlar. Ýöne bu başa barmaýar. Ýaşuly adamy Goloýda yerleşen şäher polisiýa merkezine eltip saldylar. Adamlaryň arasynda onuň halyndan habar tutmakçy bolanlar hem bar. Emma polisiýa merkeziniň derbezesindäki işgärler bu ýere baran adamlara bilmedim diýip jogap berýärler diýip habarçy aýtdy. Azatlyk radiosynyň baýdylanlar we ýaşulynyň ykbaly barada Bayramaly şäher polisiýasyndan kommentari almak synanşyklary başa barmady. Bayramalynyň ilaty döwlet dukanlarynyň öňünde çigit ýağından başga-da çörek nowatlaryny hem ir bilen saat 5:00-da nowata durup başlaýar. Çağalaryň süýji ukuda ýatmaly wagty maşgallar daňdan turup çağalary bilen bilelikde dukanlaryň öňünde nowata durýarlar. Her dukanda bir maşgala 2 çörek satýarlar. Käbir maşgallar bir dukandan çörek satyn alandan soň başga dukana gidip nowata durýarlar. Çöregiň her biri 50 teňgeden satylýar. Käbagtlar satylýan buhanka görnüşindäki çörekleriň içi çyý bolýar. Şonda da adamlar nowata durup goğlaşyp, käte urşup şol çöregi alýar diýip habarçy gurrun berdi. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň ýitileşmeginiň fonunda ýurduň döwlet dukanlarynda gyt azyk önümleriniň söwdasy barha kynlaşýar we gymmatlaýar. Hökümet maslahatyna goza magtaldy. Ýöne paýta önümçiligindäki mejburi zähmet agdalmady. Yerli we daşary ýurtly sarf edijileri hödürlenýän goza nişanly tekstil önümleri Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň 12-nji ýylyna geçirilen mejlisinde bellemäge münasip görüldi. Ýöne hökümet maslahatyna tekstil önümçiligine zerur bolan çyg malyň paýtanyň önümçiligine mejburi zähmetden peýdalanylmagy barada halkary hukuk toporlarynyň berýän hasabatlary agdalmady. Eýsem Walmart, Amazon we eBay ýaly Amerikan söwda kompaniýalarynyň üstü bilen alyjylara ýetirilýän hemde harit mahabatlaryny Pakistana öndürilen aýdylýan goza nişanly tekstil önümleriniň Türkmenistanyň dokma senagat ministrligi bilen ýylteşigi barmy? Tadahanyň habaryna görä söwda pudugyna gözegçilik edýän vice-premier Çary Gylyjew hökümet maslahatyna prezident Gurbanuly Berdimuhammedow beren hasabatyna Türkmenistanyň dokma kärhanalarynyň önümleriniň içerki we daşarky bazarlarda uly islegden peýdalanýanyny hemde olaryň giň meşhurlugy eýe bolanlygyny öňe sürdi. Şunun bilen birlikde goda we wadan şanly dokma önümleriniň öňümçigini we ýerlenişini artdyrmak boýunça işler alınıp barýar. Bu bolsa önümün görnüşleriniň mahabatlandyrylmagyna, giňeldilmegine hemde dokma önümleriniň eksportynyň artdyrmagyna ýardam berýär. Diýip döwlet telewizionynyň Watan habarlar gepleşigi vice-premieriň sözlerine salgylany. Azatlyk radiosu Türkmen paýtasynyň öndürilen goza nişanly haritlaryň Walmart, Amazon we eBay ýaly Amerikan söwda kompaniýalaryna satyga çykarylýanlygy barada ilkinji gedek 2018-nji ýylyň noýabryna habar berdi. Bellemeli ýeri Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň gümrük gullugy 2018-nji ýylyň 18-nji maýyndan başlap Türkmenistanyň öndürilen paýtanyň şeýle-de Türkmenistanyň paýtasyndan taýýarlanan esenlik ýurduň önümleriniň ähli görnüşiniň abaşa import edilmegine gadagynçylyk girdi. Gümrük gullugy bu kararyny Türkmenistanyň paýtaçylyk pudugyny mejburi zähmetden peýdalanylmagy barada halkary hukuk toporlarynyň berýän hasabatlary bilen esaslandyrdy. 2019-njy ýylyň oktýabryna Azatlyk radiosu ozal Amerikan söwda kompaniýalaryna Türkmenistanyň öndürildi diýen bellik bilen satylan goza nişanly haritlaryň Pakistanyň öndürildi diýen bellik bilen satylyp başlananyny habar berdi. Azatlyk radiosu abaşada satylýan goza el süpürgüçleriniň Türkmen hökümeti bilen mümkin bolan ýylteşigini Türkmenistanyň dokma senagat ministrliginden badawat anyklap bilmedi. Mundan ozal Azatlyk internet maglumatlaryna görä Düýbi Virginiýada ýerleşen Goza Towels kompaniýasynyň esaslandyrjysy Aman Gurdowdan abaşadaky Goza Towels bilen Türkmenistanyň goza harit nişanynyň arasyndaky mümkin bolan ýylteşik boýunça hem sosial media arkaly hem de telefon üstü bilen bir näçe gedek kommentari almagy synanşdy. Azatlygyň bu synanşyklary netije bermedi. Halkary hukuk toporlary Türkmenistanyň paýta önümçiligine mejburi zähmetden peýdalanylýanyny aýdyp gelýär.